Pisa Tower bina garçylygyň gudraty ýa-da ýalňyşlygyny Italiýanyň iň täsirli binasy bu gedekde denilýär. Häzirki Italiýanyň Pisa şäheri özüniň gelmiş bilen taryhy uly şöhratlary gazanan şäher döwletidir. Ähli serkiň baş wezipelerinden Dona Bernardo'nun özüniň soňuşda gazanan şöhratyny bina garçylykda dowam etmek istegi bilen başlady. Şu pikirleriň hemmeti gözegine tutulyp 1173-nji ýylda Pisa şäheriniň Piazza dei Miracoli ýagny Gudrat meýdanyna 3 tane ýadygarlygyň gurulmagy planlaşdyryldy. Olardan iň ulysy Duomo katedrali, ikincisi Vafçilhana, üçüncüsi bolsa Katolik jaň minarasy, ýagny kolakolya. Olaryň içinde biri özüni yer ýüzüne tanatmagy başardy. Ol tötäňleň egin bilen meşgullyk galanan Pisa Katolik minarasy, ýagny Torre Pendente de Pisa. Minara gotik we romans ýyllarynda ýerine ýetirildi. Kuruluşy 99 ýyl dowam eden minaranyň arhitektori Giotto Salvi we Banana Pisano'dy. Pisa minarasynyň ilk durmagyny olaryň günäsi gatuldy. Ýa kuruluşyň ýerine ýetiriljek ýeriň zeminini hiç ýylap gatyklanmadylar. Eger de gatyklanýan bolsalar, Pisa grek sözi bolup, ýumşak zemin, ýagny baloto diýen manysy bar. Ara derýasynda goly ýerleşen şäheriň zemini bina garçylygy düşman. Pisa Katolik minarasynyň egilmeginiň ýeke sebäpkary bu däl. Pisa halk şol döwürler Fransa, Luca, Florensiýa ýaly döwletlerle uçdy. Şol sebäpli minaranyň guruluşy bir näçe döwürler taplandy. Ondan minaranyň fundamenti bary 3 metr 57 santim. Ýa üst seminlerden 6 santim çekinli, 2 tane adaty, 8 gatdan ibaratdy. Minaranyň agyrlygy 14700 tonna, beýikligi bolsa 56 metre barabardy. Has wajiby minaranyň demir gatykdan gün orta atyryp 5,4 gradus egimi bardy. Basgançak 294 tane hädinden bar. Ol jaň minarasy hakkynda ulanyp bolmasa-da niýetlenýär şoldy. Şol sebäpden onuň ýokarky katynda jaňlar ýerleşdirildi. 1173-nji ýylda guruluşyna başlanan bina 1178-nji ýylda 3-nji gatyna ýetildi. Ýöne minara tereden binagarlary hayran galdyran bir zat bardy. Minara demir gatykdan gün orta atyryp egimdi. 1180-nji ýylda minaranyň guruluşy ykdysady krizisler sebäp taplandy. Ähli kynçylyklara garamadan 1272-nji ýylda Giovanni de Simeone tarapyndan minaranyň gün orta tarapyndan hysten bir has beýgetmek bilen binanyň guruluşy tamamlandy. Onuň meselesi gurulyp bolandan tamam gotarmady. Indi bolsa binanyň ýykylma ihtimali bardy. Onun öňde asyrda binanyň fundamentini töweregine istenler aýlandy. Ol zemini gaçyp egimi azaltmaly. Emma goýulan zeminiň egimi hasam boldy. 1838-nji ýyl 2001-nji ýyl aralygynda arhitektorlar nämeler barlap görmedi. Minaranyň demir gazagyna 600 tonlyk goşun goýdular. Fundamentin aşağına sement rastwar enjeks etdiler. Binany troslar bilen çekdirdiler. Toprağın soğuk azat bilen döndürdüler. 2008-nji ýylda ýerleşdirilen monitor aparatlarynyň üstüne ilmi durma derejesine çenle ýetilenligi anyklandy. Ýöneşiňde de bolsa Pisa Katolik minarasynyň 5,5 gradus egimi bilen müdümlük taklanmajagy bar hakykatda. Pisa Tower Italiýanyň iň ikonik turistik merkezlerinden biridir. Minara her ýyl 1 milyon turist tarapyndan ziyaret edilýär. Ol diňe turistleri çekmek üçin näl Italiýany dünýä ýüzüne tanıtmak üçin uruly ýerdir. İnsan barlygynyň netijesi minaranyň ýene kasıldyryp biljegini anyklady. Näçe dälan aýdyşýar. Ähli tat gurulma bolmajak ýalap görnür egerden başyna barmasan. Pisa minarasy ähli ýalňyşlyklar bilen ýeriň dartyş güýjüne 5,5 gradus egimi bilen durup bildi. Bizem şondan ilham alyp kynçylyklara garşy ýykan dünýäniň her gün ýerden täzeden gurulýanyny ýatdan çykarmaly.